Magtumladnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine geçirilýän halkara ders beýleşigine Russiýanyň, Hytaýyň, Italiýanyň, Iranyň, Ruminiýanyň, Belarusyň, Gazagstanyň, Azerbaýjanyň, Ermenistanyň, Täjikistanyň, Özbegistanyň ýokary okuw mekdepleriniň 24-sinden talipleň 100-den gowrak hemde ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň 23-sinden talipleň 150-den gowrak gatnaşýar. Olimpiada halkara öňülerine laýyklykda şahsy we toparlaýan görnüşde A hemde B derejede geçirilip, olary ýurdumyzyň alim bilim edareleriniň goýlymdary, alimdary, hünärmenler bilen birlikde daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň professor mugallimlary, alimlary eminlik edip, Ýaponiýanyň alimlary bolsa synçy hökmünde gatnaşýarlar. Olimpiada bilen utgaşlykda geçirilýän himiýany okutmaň usuliýetini kämilleşdirmekde innowasion tehnologiýalaryň orna atly halkara ilmi amal maksadyň bölümçelerine pikir alşmalary uly orun berildi. Himiýany okutmaň innowasion usullary, himiýa ilmini ösürmekde innovasiýa tehnologiýalarynyň orna atly bölümleriň ikisinde berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne himiýa boýunça ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamakda döwri we usuliýetiň we innowasion tehnologiýalaryň orny bilen baglanşykly ilmi çykyşlar diňlenildi. Bu çärelere bilim ulgamyna hyzmatdaşyň ösürmede ýardam eder.